Yılladayı proyektin in yartı yıllardan biri diyen goğun yani neydi öğrenci TikTok'ta şu videonu görümde ağayım tuttu o hakta ayratin yönüşün devranı cezana bırak gurme restoranını çağırıp bilenlik hatam goğun yani sebebi dünyada en meşhur franşize bu elbette şu Aşgabat'ta açılmağım şu yerde oturmağım yankı Şef Mehmet Efendi'nin senin için şu tağamı tayarlamağı men ödüme ulaqan quvonch va buysan. Çok sağ olun. Sağ olun. Sizem çağıranız men için bir ulu hormat. Köplenç seni Rus, İngiliz dilindeki izleyiciler tanıya, doğru mu? Türkmen dilli auditoriyam köpelkin. Näme için isteyen dören sen edebi dile berýän ünsüňi bilýän. Şol proyektde Ýüpek ýolun ýyllyda proyektde Astanada geçti şeylemi? Owa. Gurban Eriýet'in sözlerini eşitdiýänmi diýen aýdym bilen çykyş etdi. Aslında şol atalaryň sesi bolmaly. Aha. Ýöne ýalňyşlyk bilen onuň birinji ady gitdi, eşitdiýän bolar ady gitdi. Men şonu atalaryň sesi bolmagyny isleýärdim. Atalaryň sesi, pederlenmediň sesi diýem alyp bolýar. Mehmet Efendi şef diýdi, bu tagamy iýseňiz başga tagamlara teretmeýäňiz diýdi, pikirini aýdarsyň döwranjan. Hatta прям он очень насыщенный, полон сока. Люблю вообще стейки, особенно средней прожарки, потвортер. Люблю стейки dedim. Adamlar döwran eti goýarýar ya. Eti aslında Türkmenler goýarýar. We aslında et bizim etimiz ýaly et hiç ýerde ýok diýip aýdyp bolýar. Näme üçin onu aýdyn? 2007-nji ýylda netibem çekip San Diego'da boldum 20 gün. Amerika'da etik gördüm diyecek bolýandadım Kaliforniya ştatynda. Soň Bursaga gidip gördüm. Türkiýe 2012-nji ýylda. Rumyniýada etik gördüm. Başga ýerde. Özbekistanda gidip gördüm. Samarkanda toýa gitdik. Iň soňky 18-nji ýyllarda. We näme üçindir bizim etimiziň tagamy, şireti, süýjüligi başga. Men şonu aşperlen birine sonra verip gördüm. Näme jogap berenler diýär. Marın saklanışı. Ana. Haqiqi doğully ya Türkler, naturalny, tebii et Türkmenliň eti diýär. Sebebi çöllü, meýdanly, dagdy, ağa ýany gelip ýören, otlap ýören malyň eti diýär. Emilleşdirilmedi. Garmonda koýurilmedi. Şoň üçin. Indi steak goýan edim. Dünýäň näçe ýurtlaryna bolup gördüm. Dünyanın yurtlarında şöyle iş yaparım. Oyuncu bitýärdi köplenç. Ýadymda ilkinji iş yaparım Kazan şäherinde bolupdy. Medeniýet günlerine gitdim. Yani olam belki ilkinji baran yurtlaryň biridi. Gaty gyýtga wagtlaryň 2 gün, 3 gün şondan kän iş bilen meşgul bolup, şol repetisiýa bilen wapşe ýadymda galmy. Ýöne ýadymda galan birinji iş yaparlaryň biri Koreýa Respublikasy, Seul şäheri. Sonra Amerika'nın Albuquerque şäherinde bolup, bizim doğun şäherimiz Grada Pobratimy diýerler olar. Ondan soň Paris şäherinde bolupdyk, UNESCO ştab partiýasyna çykyş etmek üçin. Ýa-ýakynda Gazagstanyň Astana şäherinde şol ýarışma çygyrdyk. Indi şu dürli milletleň aşganasy bolýar. Bolmanda mihmanhanada nahar berenler. Näme diýjek bolýar? Şol milletlerin içinde aşganasy haýta tenen täsir galardy. Gaty kıyın soraw mening özüm bir haýtada bolsa bir sferada iň halýan zadyň diýenlerine kynçylyk döre jogap berme.
daha saat uğrunda qaytajandy halyan diýseler. Mende bir esasy halyan bir zat ýok. Bu dapustum saat bolsun. Hen owadan men halady men şol halayan. Mesela böyle halayan derler bu впечатлением, täsir, erwet gow tapawdy ýok. Bu inke uly täsir haýtynda gal. Ýadymda barmy? Halamana bilerdim men Etiopiýalyň nahamyk gördüm. Halamana. Haberna her yurtda bir halandadım. Hadi dapustum Koreýa Respublikasyna olaryň hemme naharlary, tagamlary ören ajy gelýär. Men ajylar halayan. Halayan. Ýöne soňky döwür ajylar känýi jap bolýan. Dagdyn tarapdan hem kendini serp başladym. Dogry ýetmek, men şoň tarapdary. Glutensidatlar ýa-da siz bolsa заменить это растительное молоко дiyýärler. Men däne kakao büýtýän. Sagdan iýmitlenmäň. Hawa, soňky döwür iki aýalagynyma iň ulymy sadyn iýmitlenmäň tarapdary bolup başlady. Şol bide ul täsirini edip başlady. Şondan iki aýalagynyň diýende, mehriban tomoşaçylar aslynda döwran tanamakan, men döwranyň aýalagyny tanýadym. Mehrişan meýwa diýýärler. Şeýle zekinligi, ukyplygy. Şoň üçin döwranyň soň tanadym. 2018-nji ýylda döwran bilen Mehre fransuz dilini aýdym aýtdyrdyk. We bu tema geçmekek näçe dille erkin gürläp bilýän ona maýdan. Erkin gürleyen 3 dilim var. Türkmen, Rus, İngiliz dili. Fransuz dilini men düşünýän. Olar bilen arkaň söhbetleşigide ýer bilen ýöne praktikanyň ýetmekçiligi üçin belki ödümen tek fransuz dilini gowy ödümler düzüp bilemok, ýöne okanyna ýa-da olar diňlärini men düşünýän. Olar bilen İngiliz dilinde gürleşip başlaýan. Indi şeýle soru. Näde düşünýärli, zihinli, sowatly, höwesçiň, zähmetli, çagan, terbiýelemeli. Ol soragy meniň atama. Bilemok. Ödümem şo sora köplenç hemmet iki aýallygynmam ul hormat goýýatsyrýat öz enatamady. Hem köp minnettar şol beren ähli bilim üçin, şol bilim almagy, ösmäge gowy şertler döret berdiler. Şoň üçin ödümem näder iki aýallygynmam maşgalaly adamlar öz çağlarynda näder ýetişip barýar. Menim gaty köplenç ödüme şo sorag berýän. Nädip men gelecekde edil şolaryň edişýär. Men hem bir gowy ata birin gowy hakysy bolup bilerin sorag berýär. Bilemok belki wagt bilen tejribe bilen gelýänler ýa-da Hudaý tarapyn berilenler onu okuýar. Kaka diýende, kaka olmak meselesinde. Näçe gadar sana bolanda dünýäň näçe döwletinden aýdymçylar bardy? 12 döwlet. 12 döwletden. Daşdöwran gyýlardan dolaly hem postlandy. Öňe her döwletden bar. Masaly üçin haýsy döwletler bardy? Gowy dostlukly gatnaşyklar guran döwletlerden Özbekistanyň hem Azerbaýjanyň представительleri şol ýerine ýetirjiler bilen gowy dostlaşyp Madina Sabina salamatya. Ýöne ağlaşıp kelek okuýarlar temurumda döwran. Sebäbi şol nädäne şol konkursyň üstü bilen geçirýän duýgularymyz deňmi? Yo, men duýgular bilen paýlaşýan. Sen şu anda nädäne diýdiň? Adamlar men döwran tanýar. Ondan hakykatdan hem gyýlary özüne aşylyk bilýär. Terbiyeti başga. Ana görýäňem bir eli güllü gelýär gelende. Yeni bir zat var. 2018-nji ýylda fransuz diline döwran bilen aýdym döredimizde. Keňini ödüň ýazdyň ýalňyşmysam. Begen Hojaýew kompozitor sözleri Martin Ulu Pragynyň Qydrotun geler. Terjime etdik fransuz dilinden. Bu şol wagtlar ejen dünýeden gaýdan wagtlarda öýdýän. Men aslynda hiç bir interwýuda adam aglatmak halamok. Ananay, iňmir wagwal temalar açmak halamaýan, ödümde de şo tema barlygy üçin. Ýöne men şu taýda taň hükman şu temany açmaly bolýanjygym näme üçin? Men ol aplodisment diýe muştoklu Astanada şyhşedende İngilizce ol. Şeýle bir gowunç bilen seretdim. İngiliz diline şol aýdymy şo derejede ýerine ýetirişine bir. Ikinciden sahnada kiçijik spektakl, mini spektakl rejissor kim? Bu aýdymy saňa kim taýlap berdi we şo agraçyda nädip sen şo aýdymy ýerine ýetiripsiň? Atdy kıyın maksatdy ol aýdymy ýerine ýetirmek. Aslında da şu repetisiýalaryň dowamyna hemişe şu duýgular şu bokurda gelecek, bokuk başlaýar. Atdy kıyın. Her sapar
şol aýdymy saýlamaň öýdi, gaýta maksat bilen her epizodyň, her tapbaryň öz şerti bar. Birinji epizodda her kime ahir aýdym ýerine ýetirýär. İkinji epizodda dünýä hitleri, dünýä bel aýdymlar ýerine ýetirilýärdi. Şondan atkan variant kellämi gelipdi ýöne edil şol aýdymny saklanmagymyň öýdi, şo uly şeýle halkara arenasyna çykyş etmegiň öýdi, bir uly bakmyn üçin buýsanç şol derejäge getirenlerim en atam. Şoň üçin gynansak da şol öz çeken dähmetiniň niwesini alyp ýetişmedik. Ejeme bolan bir uly hormatymy, oňa minnetdarlygymy şol sahnada men bildiresim, görkezetmeli. Şoň üçin şol aýdym bilen çykyş etdim. Ol aýdym öýdi, şol ejeme gardan çykan matny gatyp kömek eden aýdym diýeri täze. Köplenç aýdyp bilmejek sözlerimi, emosiýalaryny aýdymyň çykaryp bolýar. Şol aýdymy Kristina geler öz kakatyny başlap ýalypdy. Men hem öz edem ejeme üçin başlap ýerine ýetirdim. Şol sahnanyň ssenariýasyny goýan Ukraina döwletiniň ýene Anatoliy Frolov söz ýok onuň dähmetini. Beýlik çykyşy hem şo goýdymy? Hawa, hemme çykyşlary şo goýýar. Aýnada barýan, ondan soň öýdüň birden ululýar. Yaman gol goýupdyr, çözgüdi gowy sahna. Dogrudan hem şol çykyşlardan öň bir ay ondan öň uly komanda işleýär. Stilistlaryň komandasy, muzykan redaktorlar, rejissörlaryň baş rejissöri Anatoliy Frolov hemmesine surat goýan, şo kartinany döreden Anatoliy Frolov bir jan bilen gelýär şol işine. Ondan öň şol aýdym näme üçin saýranymdan sonra şol aňartyna baryp düşünjek bolup şol patkot bilen gelýär. Hawa. İşlemde de özüm hem gördüm. Edil biziň uly minnetdar oňa näme üçindir bir biziň ýurdumyz üçin goýulan suratlary bir с огромным интересом он начинал это делать. У него другой какой-то подход был, он прям вот вкладывался в это. И это голлowady şo tarapdan görýärdi men üçin olaýdy men emosional taýdan kyn gelenini düşünüp hemişe gollaýardy. Bir gün epizody bir gün galanna ejebin suraty bilen çykmagy netijede şol geldi. Dawaşam suraty goýardydy. Uly soragy durdy şonda menajer Hakkuna Gulnar Kulnazarova diýip men bilen Türkmenistana gitdi. Olam maňa soragy berdi, döwran sen çykyş edip bilermiň ol surat bilen diýip. Bilemok, ýön ýanyna bolsun diýdim şonda. Men gördüm şo çykyşyňy. Ejeň sesi gulagıma gelip gitdi. 17-nji ýylda gürleşdim telefony. Gulälek men şolary dünýä sahnasyna göresim gelýärdi. Senem, Mährinem. Şondan soň 18-nji ýylda dünýäden gaýtdy, ýaňyşmasam. 19 başynda. Şo çykyş edip durkan, ne sen çağan dünýä sahnasyna çykdy. Sen çağan dünýä sahnasyna ingliz dilini, koreýlan, özbeklen, gazaklan hemmesi sen çağana el çarpýar diýesin gelýärdi. Şoň üçin şol çykyş şeýle täsirli boldy. We berde şol fransuz aýdym bilen çykdyňyz da, şonda qakan seri ýadyma düşdi. Gulzamana mehriban tomoşaçylar Fransaň ilçisi gatnaşdy. Desanj franşyza açyldy berde Parisden mihman geldi. Biziň döwran Mehri bilen bilelikde meniň prodüserlik etmegimde şol klipi görkezmizde qakan diýipdi de Fransaň pasoly hemmesi şeýle bir kabul etdiler bu klipi çykyp barýa qaqda bara oturdy we Gülalekjan bu ejetiniň ardygy dedi. Men çağalamyň ejetiniň ardygy düşüdi we iniliň ardygynyň hasyl bolýanlygy başga zat döwran. Başga zat şeýle oğly, şeýle gyýdy terbiýelen, olara şeýle giň dünýä garaşy beren eje ellerinden öpes, ýene kän üstünlikler gadan we näme diýesim gelýär, şol eminleň arasynda biziň Türkmenistanymyzdan ustad dirijor we o hakda öýdüň aýdyp beräýär tomoşaçylara. Resul Kılıçev onuň öýdi bir öz kärinden baş çykýan bir uly tanymal professional söz ýok, o barda aýtsam. Aslında Resul Kılıçev'in konsertlerinde küçük hemen barýardy, men atam ýetdi konsertlerine. Ol her tematikada çykyşlar görkezýär. Orkestrnyň derejesi hem dünýä orkestrlarynyň hasam beýikde.
Venada da özünü ikrar ettirdi. Vena aslında dünyanın sağ tallançı hataplanýar. Resul Gılejef diýilýän ustad özüni şol ustadlaryň arasynda bütün dünya sağ nusgowy tadyň tallançy bolan şäherde de ikrar etdirdi dämi? We sen çykyşynda şu Resulüň tomaşa edip duran purtat wa. Onu görýän bol iňiň tikenekleýär. Guwanç ile ferekdi. Onun öde men üçin bir uly bat sebäbi ene şu aýdyşmaly kiçi wagtymam konsertlerine gelip arzu etýärdim şu sahnada bile bolmak. Daşar yurtdan gelýän mehman artistlerim var. Onlar bilen konsert berýärdim. Bizim medeniýet ministrliginiň başdanlygyna ilçihanalar bilen bilelikde täze proýektlaryň üstüne işlerler. Şol kiçi wagtym hemiş pikir etýärdim. Menim şu taýda duraýsam diýip arzu etýärdim ya. 2021-nji ýylda ýalňyşmasam 2021-nji ýyldan başlap bile işlemek maňa meýser etdi. Şol Resul Gılejef bilen birlikde çykyş etmek bilen öz saat dünýämizde uly bir täze täsirler başlany, täze bir mümkinçilikler ýa-da şol ýurtdan gelen mehmanlar bilen birlikde ýerine ýetirip täze saat dünýäsinde täze dostluk gatnaşyklar döredi. Munyň özi uly wagt her türlü artistler, aýdymçylar üçin, medeniýet işgärleri üçin sebäbi olar bilen söhbetleşip de bir täze zatlar özüň açýan şu sadyň täze inçe tirtimleri, sirleri şol saat alışyşy dowam etmeli kaýdy pikir etýän. Indi şuň kügün owadan ýurdumyzda, awadan ýurdumyzda arkadaly ferdarmyzyň saýasynda sen şol halkara bäsleşikde görünme men begelýän ýöneteň uly sahnada ilkinji çykyşyňam täze ilüni arkadamyzyň öz öňünde bolup ýadyma düşýär. Näme aýdymdy şol? Näçinji ýyldy? 2018-nji ýylyň 19-njy ýylyň geçýän Talipdiň he? Talipdiň birinji ýyl talip. Entäm ýadyny şol çykyş täze ýyl tolgunmadyň maljynam. Gün öz öňün. Gaty tolgundum. Aňarda bar kelemlerge ahly dilerlerden bir. Başga dille çykyş etdiň. İnglis dilinde owa. Eurovisiýanyň Rumyniýa ýurdunyň şol hemamatly aýdymdan çykyş edipdi, şol aýdymdan edipdim. Çykyş etmäge. Entäm ýatyny çykmajak borsat, şol çykyşdan soň täze ýylda Buly köşkde geçirýän her ýyl geçirýän konsertde şonu maňa biziň okuw ermediň konservatoriýanyň rektory jaňadyp şu taýda çykyş etýän diýende bir tam было не было границ с моим счастьем, потому что эдер şondan ýalňyşlykdan bir ýa-da 2 ýyl ondan öň ýolka orus bir aýdymçyda gelipdi. Şoň konsertine bolamda onun energetikasy gaty hayran bolam. Şonda men aýtdym, şu sahnada çykyş etmeli diýende. Şoň üçin aýtdylar, orus söz we материал, yani все мечты. Niyetler amal bolýar. Эдер. Şoň üçin şol pikir edenim. Наверное, Вселенная отправил, это уже само пришло, что taýda çykyş etdim var. Şeyde owadan ýurtda, arkadaly tedarmyň döretýän şertleri bilen şol sahnada çykyş etmek bir rol wagt. Men seni her ýurdumyzda ilçihanalarda geçirýän, uly davaralarda, banketlerde görýän we şolna sen çykyş edende bizim ýurdumyzdan şeýle behinli oglanyň İnglis dilinde, Rus dilinde sınıwatda düşünüp, sowat dil bolup çykyş edýänligine bizim sınıwatymyzyň ýüzi bolup şu anky proýekde gatnaşanyňa ýüpek ýoluň ýyllada proýektiňe çykyş edeniňe şeýle gowanýan, sag bolsun aýdýan, guwanjymy paýlaşmak üçin seni şu ýere çağırdym we bir defere oturan tomaşaçylar da şonu aýdatmeli. Mehriban tomaşaçylar, her bir zehiniň aňyrtyna halk bar. Halk şol zehini ikrar etmese, şoň aýdymyny dinlemese, kabul etmese zehiniň peýdasy ýok. We bir akyllar aýdypdyr. Kerim Gurbanetde söýdän şahyrlaryň biri kütökler öz ýoluny tapar, zehinlere kömek edin diye. Şoň üçin öz zehinimde hemişe gollalyň diýesim gelýär. We zehin hakynda sen näme aýdarsyň? Bir gerek tarapda baýs maňa şey dedi. Tolsan okudy götürüm, zähmet bilen bir götürüm zehin bolýar diýdi. Menim ılalaşmadym şowa. Onlar 17 ýyl geçdi. Türkmenistanyň gahrymany, ustad, hudojnik, şeýle ustad, muallim ol, käne kuç ýetişdirdi. Men şu wagt näme üçin ılalaşmadym, gen görýän özüme mara dünýäň o çetine çykan ýaly, şon ýaly özüm güýçli hasaplap derdikem diýendirne. Ilni şonça ýyl geçdi, 17-18 ýyl. Men ılalaşýan, sen ılalaşýanmy şonu? Ilalaşýan. Sebäbi häzir gynansak da onuň häzirki döwürde bir gynaşy tarapam bar. Aýdym show biznes tarapda. Köplenç zehin
1% bolmasa da çıkan adamlar var. Sebebi ne men kömek bilen? Häzir Tehnika mi? Tehnika. Marketing näçe esasat marketing üstünde. Nähili marketing şol bolsa, şonça da şol artistin öňe gidişligi şoňa bagly bolýar. Şo gynanýar ýa. Ýöne Onyal bolsa da zekili artistler ama yerine getirdiler. Olaryň öz Men aýdymçylarla kän işleşen, tejribemde känle. Men 2002-nji ýyldan bäri türkmen aýdymsal dünýäsinde işläp ýören biri. We Leyla Şadyrdyeva, Kerim Gurbanaliýewden başlap şu 12 iň meşhur aýdymçylaryň hemmesini gönüden gön tanaýanlar. Ýöne men koreografiýa diýär, tans, ses, sahawady, dil hemmesini bir adamda şu wagtçaly jemläp göremokdum. Şoň üçin seni köşüp görýär. Dağılıp köp dağılıp. Ýüzüňe öňmelem däl bolýan, nädip ýetişýän? Şo çağalykdan goýran grafik şon taýýarlandyr öýtgen. Däwe ene tanyndaşary Kanda çağalykdan atmaýan. Çağalykda kän gatnamanyn 5-nji synpda. Täze mektepe başladyňmy? İlki näme mektepden daşgary? Özüme sadanlar maşgalatynda bolmuşum. Şoň tanşeda. Owa, özüm sadanlar maşgalatynda da boldum. Şoň üçin çağalykda sadan gurşulan çağım men. Şoň üçin ýürekde bir esasy orun bardy sad üçin. Başynda sağlyk boýunça men öýkenlerim bilen kynçylyk bardy. Şoň üçin karnet tadbiraly çalmagy netijelerle gowa. Öýkeniň açdyny. Gowa kakam aýtdy barsyny karnet tadbiraly. Başladım, hobi özüm için gatladım saatçılığı ýöne bir salymdan teretdiler, gaty içine şöyle girip başladım, düşündüm taada. Soň ejmaý saadan gitmekçi bolamasa bilýärdi. Kakam elbetde başyna ekonomika da diýdi, soň olam gördü, gydyşýanym taada uğruna, şoň üçin ikidem uly gollaw berdi, şol taada uğruna ýöne aýdymçylyk uğurdan ente gurrunam ýokdy. Bizdiňe taada gurallar. Owa, soň 5-nji synpda tans kurslaryna ejem beripdi. Olar bir 2-3 aýlykdyr. Şol kurslar men gaty utanjagym. Men öň adamlar bilen tanyş däl bolsam, bolsa ýüne teredip bilemokdym. Onda tanda ejem salle. Owa, elbetde kakamyň çözgüdi bilen hemişe uly sabet maslahat öýde bererek barmaly bolsa. Şol 2-3 aýyň öýden bir uly peýda berdi, däpleri her 5-nji gün şol tans tapaklaryna random şo ele gelen taat goýulýardy. Bir-birden öňe çykaryp emme okuçlar onu tans etmeli. Improvizasiýa görünüşini. Şol utanjaglykdan gitmäge. Sahnada öňe etkinlik başlady. Şol kömekde owa. Soň ondan soň ýam saatçylykda Selvin Ýazyw bir ýaş kompozitor olur atrabotkada diýdim. Okuwumy tamamlap, şo bizim mektebimizde muallim bolup işläp ýaş muallim. Şol kompozitorçylyk uğrundan ýaş okuwçylar gözläp başlady. Şonu men hem saýlady. Mende şol kompozitorçylyk bolan howat gördü, okuýup gördü. Birinji adamlarmy saýatmakda şoň bilen geçip başlady. Ondan soň 2015-nji ýyllarda hem Eurovision şow bilen tanışdym. Şol Eurovision ýarşyna gyzyşdym, sebäbi dürli halklardan yerine yetiriciler gelip öz medeniyetini görkezýär, öz okuýuny gaty bir dürli renkden doly, emosiýalardan doly ýarş. Şol ýarş gyzyklanyp, ýam aýdym-aýdysyn berip başlady. Şol döwür hem İngiliz dilini öwrenýärdim. 10-16. Owa. Aha. Şol ýemeti birleşip, şol aýdym aýtmagy uly howat öğretdi. Indi Michael Jackson'ın aýdymlaryny professionallaryň uly baha berýäni bilýän aýdymda. Saada düşünýän adamlaryň ýöne koý tomoşaçyň däl. Jackson'ın aýdymlaryny türkmenleň içinde şuloglan aýtda diňläp bolýar diýerler. Ýöne sen üçin nusxa kim? Oy, men üçin nusxa gaty kän. Bolmany üçin. Her janrdan türlü adam vardır. Etnika boyunça Avropa stili bilen öz milliligini o utgoşdyryp bilen adamlar uly hormat goýan zat taparym, güneş tapar. Bizim güneşmi? Owa. Soňky döwrem şol etno pop diýen janra gaty howaslanýan. Şol iki türlü janrym simbiozy, garşmaky bir owadan ýanglanýan. Şol üçin güneş daşary ýurt aýdymçylardan nären aranjirovkasynyň derejesiniň saat
Melodic Hender'nin şiiri boyunca The Weeknd. The Weeknd'in öz döwründe Michael Jackson'dan gatty Oğuz Al-Qadiyan o sahalarına soňky döwür bar. Aýdymlaryny alham. Üçüncü Dimash Vakataýdan gatty Tevi gatyn gudrat. Uly japason bolsa da onu ulanmagam gerek. Dogry ulanmak gerek. Üçüncü epizodda şertiniz nähili? Gadak halkaydym aýtmaly bolan. Gadak bel aýdymlar ýerine ýetirmeli. Ýöne olaydım öz ene dilime de ýerine ýetirmeli. Ine üçüncü epizodda tiz atarını görürler bizim tamaşaçylarymyzdan Samal Tawaty halkaydym. Şol Dimash'yň versiýasyny dinläpdim. Şol versiýany ýerine ýetiresmi? Täseli olaydymny watana bolan ulufy temasy. Şol üçin şol aýdym alasym geldi. Wakal taýdanam gatty ýerine ýetirmek üçin kıynaýdym. Şol üçin şol aýdym. Berekella. Inne şu Qurban Izizov diýdiň, ha sözlerini ýadan. Olam watan temadan hem has, şuň tema. Esasy şol watançylyk söýgüni görkezýän pederleme hakda da. Temany kim taýlady? Temany taýlan men aslında olaydym. Bir ýyl öň ýaratdym. Bu behtäş üçinlerli. O başga bir festival üçin, soň ol festivala gitmedim. Başga planlarym, maksatlar çykdy. Şol bir ýyl geçdi, ine de öňümizde şol konkurs gelýär, Silkostar, Dugmany, aýdym yer bar eken öňden. Aýtaýdym alas, birinji şert after aýdym. Gönüş alaydym, keläm geldi sebäbi wagt wajyp tema. Häzirki döwürde tehnologiýanyň ötüşi bilen täze tendensiýalar gelýär. Köpünç özümüz ganymyzyň, köplerimizin ýatdan çykyrýanymy bilmän galýar. Şoň üçin şol aýdym temasy gaty wajyp mukaddim. Ýene bir sorum. 18-nji 19-njy ýylda Döwran Şamoýew munýaly türkmençe gürleýär. Näde edebi dili beýle kämilleşdirdiň? Edebi dili hakda görlesem entek orana gaty kämnat bar mukaddim. Ýok, bu ösüş bar, näme etdiň? Çepereterler okudum. Çepereterler okudum. Köp türkmenlerle görleşmäge ýykyn etdim. Ýykyn etdim. Sebäbi şo döwürde hem üçin türkmenlerim biraz petrakdy sebäbi daşary ýurtlara öwrenmek üçin gaty kän daşary ýurtda kitaplar okuýardym. Tejribe beredip. Çeper filmleri diňe şo dillerde dinleýärdim, iştiretýärdim. Aýdymlarym şo dillerde dinläp hatta gurleşen doktorymyz bilenem günüň dowamyny şol dilli öwrenmek üçin diňe şo dille gurleşýärdim. Şol sebäpli dil biraz türkmenleri hem döwül başlady mende. Soňra hem dili öwrenenden soň öde dilim bilmeliydim. Adatana gidemde hemme ýerde diňe şo türkmen dilinden gurlemäge ýykyn etýärdik. Şonda da kıyınçılık törüýärdi men gelemde. Ýygyma türkmen gelemde men ilkinji hatarda edebi dil öwrenmäge başlajak diýip ýene niýedim. Ýok, berekella. Men sebäbi interview kenýär ýa-da. Aýdymçylaryň sadanlar bilerim. Ýöne şu wagtda sen edebi diliň mene 5lik diýen. Sağ ol. Inne tawatyrdy başlat. Naharga hiç ondan soralar dowam eder. Ony gamyç. Nahara feji. Ýöne barbyr ýene ýediramok men saňa. Sen gürrüňden has fejide. Sağ ol. Hükman sorar men sowalym şol bähdeşige gatnaşmagyň maksady näme? Şu bähdeşe barýakan näme maksat bardy sende? 3 maksat. Birinji maksat öz ýurdymyzy, watanymyzy, türkmen medeniýetini gowy derejede görkezmek. Bizim baýdagymyz şu halkara arenasynda bekde durmagy, şol maksatdy. Ikinji uly tejribe almak. Sebäbi şeýle halkara arenasynda uly sahnada şeýle ýaryşda çykyş etmek öýde bir uly tejribe. Sen şolar ýaly şowyň arkasynda nähili zähmetiň bardygyny, ýani sistema bardygyny öwrenmek. Üçüncüden ýatdan çykmajak pursatlar, emosiýalary ýanyň bilen öz watanyma gelmek. Şol pursatlary ömrümde hemişe ýatda saklarýarlar. Interwýularda aýdypdym. Meniň esasy maksadym ýokary barlar däl. Eň adalatly qady halk bolýar. Şoň üçin meniň hem esasy maksadym ýokary barlar däl, ýer almak däl, ýa-da finala ýetmek däl. Esasy maksadym şol dinleýijilerim halkyň ýüreginde bir ýatdan çykmajak pursatlar, duýgular gallanmak. Eger de şolaryň ýüreginden
orun tapıp bilsem, şol meň maksadym. Ornayan tapıpsın. Men şol Ýüpek ýoluň ýyllygy atly şu proýektiň YouTube kanalyna mizerledim, TikTok'una mizerledim, Instagram'na mizerledim we senin şo ýerde özüňi söýdirip bilen muştoklaryň bar eken, olan kommentariýalaryna okudum. Tesbirlerini hemmesi senin şu wagt şo bätdeşikden çykanyňa adalatsızlyk diýip hasapdaýarlar bolar. Ýöne halk esasy emin diýende sen mene mulalaşýan. Şoň üçin şu gün sen gürjülerden başlap Koreýadan özüňe muştok edinip bilen bolsaň, uly gadysylyk. Tamam. Ulysylyk. Ine pursatlar diýdiňde, ýadyňda galan iň esasy pursat şu Ýüpek ýolunyň ýyllygy atly aýdym sarly bätdeşige gatnaşaňda bir pursaty bütün ömrüme suratlandyrar diýen esasy pursatyň. Aslında häzir şu pursatlar hakynda görlämede kän pursatlar kelläme geldi ýöne iň esasy saýlamaly bolsa, birinji tapyryň başyna parat flagı diýen bölüm mani, to есть Tuğlaryň ýörüşi. Tuğlaryň ýörüşi. Ulu ekranna, gowy sadiýanlanyp dur, texna janryna her ýurdun ady ulu harflerden ýazylýar. Renkler şol ýurdun baýdagynyň renkine geçýär. Hemne şol ýurdun ady aýdylandan soň daşdan şol texna sadyň ritmiň dowamyna olaryň halk sadurary çalp başlaýar. Şonda Türkmenistan diýip şol baýdagyň renkleri bilen çykmagy hatda çykmagy bolsa, ýürekde bir uly guýsanç bada şerpetler. Balasaňa şol at, şol tuğ bilen, şol saz bilen ýene uly halkara sahnalaryna çykyş etmeli arzu edýän we siziň ahyryna geljekde özüňi nirede görýän 10 ýyldan Döwran Şamyýew nirede bolar? Bä, 10 ýyldan elbetde maşgalaly, çagaly, adam hokmyny görýän, ýa maşgala beň üçin bir uly gymmatlyk. Ýöne ondan aşary, entek maşgaladan öň, häzir men öz karýeramy, öz aýdym saz ýoluny özgördesim edýär. Entek etmeli işler gatykän, maksatlarym gatykän. 10 ýylyň içinde ümid etýän adam Grammy ýa-da MTV Awards diýdi, dürli belli, dünýä belli premiýalarda gatnaşyp yer almagyň özi, şol premiýanyň, şol heýkelleriniň almagyň özi men bir maksatlarymyň biri. Men seni ýene 5 ýyllar Grammy'de görýän. Nesip bolsa, haýdan bolsun inşallah. Ine iň soňky bir zat heli başlamazda sunugat, maksat, aýdym saz, kämillik şu gurrunlardan başladyk. O hakynda özüm kän aýtdym. Men koreografiýadan baş çykarýanyny, dilleri, höwesiň bardygyny hemmesini bilýän, hatda suratkeşlige, nakkaşlyga da höwesiň, dizaynerlyga da höwesiň bardygyny bilýän. Şunýaly köp gurly bolmak üçin näme maslahat bererdiň? We hakykatdan hem halkyň öňüne çykýan ýyllarda şu zatlaryň wajyplygyny nädip aýdardyň? Halkyň öňüne çykmak üçin esasen sahna adam bolsaň, dürli ýerde çağıranlaryna elbetde dürli tema hakynda söhbetleşip açylýar. Şoň üçin esasy zat hemme ugurdan, sen tadan bolsaň hem ýa-da başga kär bolsa da başga sferalardan kär malumatyn başyňam çykmasyn ýöne bir 10% informasiýadan alsaň, допустим, politika diýdi, siýasat diýdi, ilim, bilim, tam nauka, tam finansy diýdi, ekonomika diýdi. Hemme zatdan başyň çyksaň, sen gowy söhbetleşip alyp bilýän, dowam edip bilýän adam. O döwür sahna adamlar üçin näme diýen, hemme adam köp zatdan осведомлённый должен быть. Habarly bolmaly. Habarly bolmaly hemme zatdan. İkinciden hem köp uğurluğun sırrı nämedik bilemok, kä wagtam ýetmänmeli ýa. Ýöne ol aladalanmalar wagtam ýetenok diýip islerler känler köp daha öwrenmesimiz gelýär. Ýöne näme edip ýetişdim, вот что бы ты не успел, это уже хорошо, это лучше, чем ничего.
Из-за этого, мне кажется, не надо переживать насчет того, как время поставить. На что нашлось время, главное достичь чего-то в разных направлениях. Это Özüňi уже ýuwuzmy хорошо. sen? Masal üçin hökman şol düzgün goýdum şondan çykamak. Ukyň saatmy? Hemişe şol bir wagtda ýatyp şol bir wagtda oýanýan. Jo, doğru aytdym olur ýaly. Näçe islesem de grafigy вот deň derejede saklamak hemişe oýanýar bolanok. Из-за этого жизнь прекрасна и интересна, когда день разнообразный, düрлüňä. Hem de gaýtalanyp duranok da, hemişe bir täzelik çykyp durýar. Я очень строг к себе. Özüňe ýuwuz. Я перфекционист. И näme başlasam da, вот haýsy iş alsam da hemişe şonda birinji bolasam gelýär. Maňa hemişe täsir berýär şol. Häzir şoň üçin işläp başladym sebäbi onun gowy tarabam var. То, что ты перфекционист, за что бы ты ни брался, ты хочешь, чтобы все было идеально. Но все идеально никогда не получается. Это сам мир не идеальный. И ожидать чего-то от простого смертного человека, каким бы мы ни были научены, профессионалы, никогда не получится что-то идеальное. И это прекрасно, когда есть какие-то минусы. Terediň nähän tamaşaçylar, şeýle bir men eşdetim gelýän zatlar aýtdy döwran şuwa, ýöne rusça aýtdy. Şoň üçin türkmen dilli tamaşaçylarma aýdasym gelýär. Dünýäň özi ajaýyp ýetmezlikleri bilen diýär. Hiç kim dokududu dälýär türkmenler kendi kişiňe öz kemçiligi bar ýöne şol kemçiligiň teň artyk başlaň bolmagy mahmal diýärdi. Şoňa düşünmegiňdi. Aýtdy we şoňa sen näçe ýaşynda şo döwran? 24. 24 ýaşynda şunu ýaly peltepe gürrüň edip bilýäniňe. Sag ol. Sen ýaşyň 24, fizika bederin. Ýöne akyl 44 däwadyr ha. Vardır. Sebäbi men pikirimçe hemişe dostlaşanlar ýa-da kän wagtymy geçiren adamlaryň ýaşy menden nemişe ulydy. Bilemok ýaşdaş bolsa ýa-da menden kiçi dostlarym ýokdy. Hemişe menden 5 ýyl uly ýa-da 4 ýyl uly. Bolýa, indi şu wagt iň ýakyn dostuň kim onda? 2 tane dostuň aýtmaly bol. Doganlarym, maşgalam diýen. Ya kakama ýa 3 adam olup gitýärdi. Sen onda etak iň ýakyn dostuň öz ýakyn bolsaň. Maşgalam. Kemçiligiň ýüzüň aýtsalar näme kabul edýär? Owy? Tanqidi. Owy. Elbetde hemmemedem kemçilikä tanqidi işlemedi. Soň ýürekde elbetde gynanýas. Sebäbi çyndat az bolup bilýär. Ýöne hemişe özümüz мы не можем всё знать, что происходит на самом деле, если мы со стороны не посмотрим на себя. И haçan da şu töwrekdäki adamlar öz pikirini aýtsa, gowy kabul etýän ýöne tanqidlamagy özüm doğru tanqid bolmaly, объективные комментарии. Вот есть люди, которые вот ervet комментарии tetkik Kemçilik gözleýärler. Kemçilik gözleýärler. Egerde şonda logika bolmasa kabul edemem diýip bilemok, üsteremok. Onu diýjek bolýanym seni özüňden çykarmak kynna. Hawa. Tanqid bilen ýa kemçiligini tapyp özüňden çykaryp bolanok, gaharyňa erkede bilýär. Hawa. Egerde tanqid diýemede de, egerde adam professional taýdan düşünjeli, emne ene ştaýdy şunu tan näde alyn diýsem, şundan şolar ýaly bolsa men şu tanqidi kabul etýän. Ýöne gelip, допустим, bir çykyş etýär, 3 minutyn sarp etýär adam. Sana vardı aytman, aypet nişan edip de saçını ya da bu ýaly bet nişan edip diýse, men o tanqidi düşünemok. Men 3 minutyn sarp edip, üns berýän adam, daş keşp. Dost meniň eden maksadyma sen üns bermedin. Düşündüm. Garad maňzy, hamir maýasy, mazmuny hakynda bolsa, onu dinleýän, okuyan, üns berýän. Indi tanqid hakda aýtdyk, aslynda jemläsmen jemlemelim, köpüm gürleşip gitdik görýär. Sonra joklatlam, aýdasym gelýän zatlarken, ýene bir zat tanqid hakda aýtdyk, ýakynlaň hakda aýtdyk, howsarlaň hakda aýtdyk. Şu dünýäň özi ýalançy diýerler. Bu ýalançy dünýäde barbyr bu dünýä çyn näliýärler, nähili garaýan. Doğrum ka diýen. Sebäbi ýalançy diýen dürli maňa düşünip bolýar. Köp gowdatlar gowka diýäsem, gowdat. Не всё золото, что блестит diýerler. Kä wagt
мы идем мы находим ошибочные ценности, тратим время на это, а потом осознаем, что это мы не туда обращали внимание. Indi ценности diňe şu var. Gymmatlyk. Sen üçin gymmatlyk näme diýseler, näme jogap bererler? Döwran şammy üçin gymmatlyk näme? Iň gymmat zatlar näme sen üçin? Adamçylyk, näle kynçylyk näçe kynçylyk bolsa-da durmuşynda pek yürekli galmaly, adamçylyk hibişe bolmaly, arasy yüreklilik, sebäbi köplenç görýäs, käbir adamlar kynçylyklardan geçen soň bir şeýle soň yürekli bolup başlaýarlar. Şol iň gymmatly zat, egerde sen ты сможешь остаться вот добрым к миру, даже если мир к тебе жесток. Awa dünýä saňa ýogudam bolsa, durmuş saňa ýogudam bolsa, sen şol ýogud durmuşyň oduna ýanyp küle öwrülmede, şol otdan gaňat ýatap uşdýar. Indi döwran gürrüňmede oturma ýok. Ýöne şuny küň öz watanyň hakda bir zat aýt diýseler, saňa da 45 sekund, bolýa 1 minut wagt berseler näme aýdarsyň? Birinji orunda Türkmenistan dürli balıklardan dolu tarihi yadigarlıklar, tediği yadigarlıklar, tediği otun söz yok. Turistler gelse, eğer de bir minut bana berilen olsa, ähli barmalı yerler sanardım. Oğudan şehirlerimiz, Aşgabat arkada, bizim däpde suwlarymyz barda aýdardım. Hukman ýagdaýda derwezäniň ýanyna araýda oturup Türkmen tagamlaryny dağıtmak edil gerek top birinji zat. İkinci aýtjak badym ýurdumyň gün-günden güllap ötüşi bizi hatym begenler ýer. Täzeliklerin soňy ýok. Ol täzeliklerden haýran galyp ýa-da haýsy täzelige seretçigimiz ýetişemdik. Goý soňy bolmasyn. Dogrudanam şular ýaly mümkinçilikler bar. Diňe bir öz ýurdumyzda ýa-ni döretmekden etem daşar ýurtda da bir medeniýetimizi görkezmek, ýurdumyzyň tuğuny arşagallyrmak mümkinçiligi biziň hormatly milli liderimiz Ahryman arkadaşym hem arkadaşlyk Ahryman serdarymyzyň etýän tagallalary bilen şoň üçin hem ýaşlaryň adynan, Türkmen halkynyň adynan olara köp sag bolsun aýtýaryn. Gelecekte de tepki darlaşıp ähli ýeňişlerimiz barada bir-birimizi gurrun edip, şatlanyp bir-birimize oturmak meselesinde. Amin. Döwranjan, sen şol ýeňişiň, men diňe sen ýeňişiň diýip hasap edemok. Türkmen sab dünýäsiniň, Türkmen sunugat dünýäsiniň we Türkmen mediasynyň ýeňişi hasaplaýan näme üçin? Ilki bilen sen öň ýanynda Resul Galyjew öz orkestri bilen Vienada baş bayrag alyp gaýtdy. İdeýanlarym seni gördüm, ýanky ýüpek ýoly bähteşikde 12 döwletiň içinde sen sowat, dil, aýdym, saat, ses, vokal hemme taraplaýyn men guwanç bilen seretdim we o ýerde emin bolup oturan Resul Galyjew'a ýene bir gelip soňunda tomoşaçylara gyzykdylar. Bizim ýurdumyzdan giden emin saňa ses berbilýärmi? Şonu aýtmady. Gynansak da öz ýurduma ses berip bolanok. Edil Eurovision sistematy boýunça da ballar 1-den 8-e, çenli soň 10-12 bal bar. Birinji 9 epizodda diňe emin adalar çödýärdi kimin geçenligi, diňe finalam noýabryň 20-nji tawraplarynda bolar. Gün ýaýlymda geçer. Şol finalda diňe 50 götürüm emin adalar, 50 götürmem şu dinleýijilerimiz ses berip bilýär. SMS arkaly görürs finala kim geçýär görürsüňiz. Bedem sereders tamaşa ders. Inni şu bähteşige gatnaşdyň, bähteşikdäki çykyşlardan hem tomoşaçylara ýetirdik. Ýöne her kim öz dadyny öýüp gelýärdi. Her kimiň öz çagaty ödüle gowja diýär. Şoň ýaly söhbetimiziň ahyryna Döwranjan tomoşaçylara öz edenişimi hödürläsim gelýär. Näme üçin öz edenişimi diýen şol wagt her bir iş edende adama ilham berip, güýç gerek. Iň zerur adam serişde-de. Men şol desanj açylandan meni çağıranlarına olar ýöne reklama mahabat üçin çağırdylar. Gülälek bir 30 sekundluk mahabat edip beräý. Men hem şolaň 30 sekundluk mahabat üçin beren puluny Martin Molyon sözlerini Fransuz diline terjime ettirip
onu sana ayttırıp şu vaqt şeyle klip edip o tarafı derwedi yanıp durun, bu tarafı qargalan ay dağları bilýärmi? Oo. Aylandık. Sana daja köýnök dikdik. Şol işin özü edilen işten hem beter, şu işten wagtymyz lezzetli. Owa. Entagam bot näçe ýyl geçdi? 2019-njy ýyl edilen iş. Nawa. Entagam dogonmy bilen oturup netijesine söz ýok. Sizin eden dähmetiňiň ýöne onuň arkasynda duran pursatlar bedir bot ýüregiň ýylatýan pursatlaryň biri. Ine men şeýle çagalam ýurdumyzda badygyna begenýän. Ýür döwran gideli derwede diýende iziňe düşüp gidýän. Ýür Mähirjan aýdym ýa-da diýende iziňe düşüp ýürüýän çagalam we şunu fransuz diline aýtmaly diýende şonu arkaýyn aýdyp bilýän çagalam barlygy. Indi çaga da Mähirjan öýle eje ýöne şo meni begendirýär. Şoň üçin şu ýerde şo klibi hödürlätimiz gelýär. Tomaş edin mehribanlar. Onu klibe geçmekak soğudumuz var. Döwranjan. Anha ýörýüti Türkmenistan'da iň köp ýörgünli Rita önümleri var. Nädikjan ugrutdy şunu. Köp da. Men mehriban jigilerimin biri. Aynen. Türkmenistan'daky jileri. Ýene bugün jazan brokda biz şoň üçin Mehmet Bey sowgat taýinlapdyr. Teşekkürler Mehmet Bey. Ferit Döwran, Mehmet Şef. Bu vara 7 döwletde da işläpdir. 17 ýyl berem aşpet. Tuğulama. Owa, ne men buroňy Teşekkürler ölçärdin. Mehmet Bey. Teşekkür. Maňa da mi? Döwranja näme ýadyma düşdi Allahjyn. Musical. Owa. Kinosunda da sen ses verdingmi? Owa. Beletde. Owa beletdim ne? Ses verdim Allahjyna. Berekella. Mehmet Bey. Sağ olun. Teşekkür. Ana hakyky Allahjyn bolan şu var. Edildi. Kut yerine düştü. Gelin surat etişelim.